Salam dostlar, doğanlar. Men size bugün Globus programmasını, Globus proyektini nädip registrasiýa etmelidigini öwretjek. Onun üçin birinji etmeli işimiz silka barýas, görkezlen silka. Ondan soňra şular ýaly akny açylar, onda emailiňiz görkezmeli, şo tagy emailiňiz görkezýäňiz. Näpirmer menki, men emailim Recep, tagdaly. Ondan soňra häzir bizi emailimizi ýazamyzdan soňra häzir ýazdyk näçät zarabatyny basýat. Bize görkezýär şurada size garaşyň häzir poçtaňyza SMS gelmeli. SMS gelenden soňra ana poçtamyza SMS geldi. Poçtamyzy açýas. Bunu çykýarsa. Şu poçtadaky SMS arkaly aktivirize etmeli. Globus Intercom edilişler ýagdaýda gelaýmaly. Girýäňiz, sapşeýnyny açýaňyz. Ondan soňra ana görkezden ýaşyl düwmejikdi aktivirize diýip basýaňyz şo taýyp. Garaşýas Zagruska garaşýas. Ana garaşdyk, ana ýokarda ýazdy aktiviriň waş accounty görkezdi. Ondan soňra siz priложениýany ustanowka etmeli edilşerden. Ustanowka seçýäsi basýaňyz şo taýda ondan soňra ustroýstwaň nähili bolsa näme ulanýar görkezýär şo ýerde. Android, iOS, kompýuter tapady haýty bolsaýla awalýan men özüme bir eskaçat edip koydum. Ana Globus programmasyna girýär. Bärik emailiňizi ýazýaňyz, parol ýerine de helki emailiňize gelen sapşeýnede sizin paroluňyz durýar, şonu kopyrować edip bärik geçirýäňiz. Başlardyňyz birazçyk ýalňyşlyk boldy. Parol ýazman go bastym. Go basmak gerek kel. Ilk parolumuzy ýazmaly. Onuň üçin poçta, elektron poçtamyza geçýär. Ne görkezýär onu parol diýip. Şol paroly kopyrować edip alýar. Wotda. Kopyrować edip alamyz soňra Globus programmamyza gelýär. Täzeden o intam Zagruska berip dur. Ýalňyş basaýtdyrnaýan. Näçek. Açyljak sen. Karoçy ýapyp täzeden ýereliň. Täzeden ýerdik. Login ýermede täzeden login mi ýazýar. Bu elektron poçtany täze açamsoň ýatdan bilem okayny. Bu näme boş ho? Bir bolçuk garaşyň ana. Oy. Ana telefonu urup görenmen. Bir bolçuk telefonu uran boljak. Hala telefonu uraýmasam. Telefonu urdyk, geçirdik kodumuzy white edýär. Ine sizin Globus programmaňyz galereýada reklam görülýär, bäde priglasiýet durýar finansyňyzy. Emmejaňyza minnettar wideonyň soňuna seyredenige. Eger de işlemek isteseňiz proýektiň silkasyny aşagda goýjak, onuň Telegram kanalymy silkasyny, Instagram we kontakt tagdaly düşünmedik zatlaryňyz bar bolsa Instagramdan, kontaktdan, Telegramdan nire godny bolsa soraýarsyňyz üstünlük